Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Halmıra'da hoş geldiniz. Hoş gördük. Sağ ol Kemene. Esselamu aleyküm hormatly yurttaşlar. Hava Halmıra'da. Siz bilen hem köpden bäri ekrana çykymyz oktuk bugün. Sizin bilen hem geçen sapara bilen birazrak gurrun etdik de yarım saat, yine de bir yarım saat. O gurrun edilmäne laýyk bir tema. Asrın betbaatçılığı yani bizde Orta Asya'da Orta Asya'daki yurtların hemmesinde bir su probleması boljak. Ekin içme hatta içme çelli gidecek de bu. Yani biz bu problemanyň bardygyny göremzok, hiç bir yurt şu taýdak yurtlar görenok. Ve gaýtam bunu hasam çaltlaştırmak üçin ýa su problemasyny çaltlaştırmak üçin iş alyp barýas diýeli. Ýene Owganistan bir neme gazýa, ondan soň Sowet Orus döwründe garawym ýene näme gazyldy. Kanal gazylyp biler, edilip biler ýöne şonuň bir nemesi taýin bolmaly da. Gazan wagty nädip gazjak, nähil ziýanlar berjek, peýdasy näme boljak diýen ýaly. Soň bir neme getireýin halmyrada ekrana. Surat getirecek. Ine bu suratda 16-njy asyryň ortalarynda çekilen bir surat. Kim tarapyndan çekilipdir? Häzir men oň adyny ýazypdym öze. Onu bir göreýin. Britaniýaly Anthony Jenkinson diýip bir adam. Ýani seýahatkeş diýerlermi ýa-da seýahat edýän, ekspedisiýa geçirýän diýeli ýa-da adamlaryň biri 1558-nji ýylda Xarezma, Bukhara, Samarkanda barýar. Şo 3 nemede şäherde ýaşaýar. 16-njy asyryň gurrunly. Aral deňiziniň nemesini görýär soň Amy deryany gowy işläpdir şoň üstünde. Amy derýa nähili, nerden gelýän, näme işler edilýär diýip şo ýerde Halmyrada aýdyp geçen bir gyzykly zat bar da. Şu Amy deryanyň boýundaky ähli ýaşaýan adamlar hiç hile edýän işiniň netijesine seretmän özleri kanal gazyp alyp durlar bunuň. Ýani adam sany köpeldikçe o kanallar hem köp gazylar, soň netijesinde de Aral deňizi uğramaly diýe. Aral deňizi diňeje şol deryanyň nemesi bilen bar diýe. Yani Aral deňizi guğrasa da ortalyk şol Aral deňiziniň guğran ýeri tozan haraba öwürler diýen munyň entek nähili ziýanlar berip biljegi belli däl diýip 16-njy asyrda aýdýar. Bundan 4 asır oldu. Hawa mundan 4 asyr, hatda 4,5 asyr mundan azal diýeli. Almyrada. Indi biz 21-nji asyryň eýem ilkinji çäreginiň soňuna dogry gelberdik. Ve biz bu zatlara düşünemzok. Garawym gazyldy. Garşy kanal var. Ondan soň ýeneden Farab tarapynda ýene bir kanal var. Özbegistan Köýten dagynyň eteginden ýene bir kanal çekmäni planlaşdyrýarmyş. Olar kiçirek kanallar, garawym hem kiçi. Häzir Owganistanyň edýän işi bilen deňeşdirende. Owganistanyň Guştepe kanalyny çekýär. Guştepe kanalyna geçen sapara bilen çykyş edende aýdyp berdim-de her uzunlygynyň ýa-ni neme seretmedim, käşke seretsem gowy boljak ekeni. Näçe o kilometr, yüzlerce kilometr da inde çekiljek şu kanal. Şu yüzlerce kilometrin her bir metrini doldurmak üçin 800 tonna su gerek, sin ýani bugarlaşýany taşynda. Gaty kän su çuňlugy 8 metr, geňişligi 100 metr diýär şu kanalyň. Bu näme diýmek bolýar? Amy deryanyň suwunyň 50%-ni, iň az 50%-ni gönden almak diýmek bolýar. Bunu Owganistan bunu çekip o dogry edip ulanyp bilerim bilmezmi? Eğer Owganistanyň ykdysadyety ekinçiligiň daşyndan başga zat öwrülse, olay hem gereksiz bolýar.
O problemimiz var. Ondan soň Türkmenistany bilen gyzykly ýa baglanşykly bir problemimiz ýene bar. Şolda Guştepe'niň iň soňky nokady Türkmenistanyň serhedinde gutarýar. Soň Türkmenistanyň serhedinde Guşgu bilen geçenlerde suw basypdy. Niçka. Owa Niçka aralygyny owa suw basyp köl bolup bilerdi ýa eger neme dogry edip alyp barmasalar diýär-de. O şeyler ägem bolýar ýa bizde Garagum kanalyny baş edip bilen oklara. Kijijek bir kanal. Ya şonu baş edip bilen oklar. O beýleki näde etsinler. Diýen ýaly o halmyra daha soň dün yok dün däl öňkü gün haçan sapara bilen çykyş etdik. Günler hem garşdyrýar. Soral jogapdy. Nowa bazar günü. O çykyş edemizde sapara bilen bunun çözgüdüniň diňe diplomatik ýollar bilen bolup biljekdigini öňe sürdük we diplomatik ýollar bilen çözýän adamlaryň bir akıl derecesi yerinde bolmaly, ýa-ni şo ýurtlaryň kanuny düzgünleri bolmaly we Orta Aziýada entek akly yerinde bir ýa başda oturan adam ýok. Ýurtlarynyň başynda oturan adamlar eýle däl. Hamrada şeyler ýa-da ine bu meseleni suratyny hem alyp ine 4,5 asır mundan öň o iyiliň iňlisi gelip o şu zatlar aýdyp gidipdir. Bizim o ziyan bolsun diýip aýtmandyr, ol açyk ortada. Näme indi bu mesele? Hamra. Gaty gen zat bu kemene şu ýemani tapypsyn kartany 450 ýyl mundan ozal o birine ilymy bilimli şo döwrüň ilimli bilimlisini alymy ýazyp goýup giden zatlar. Bu elbetde indi soňky gelen netijelerden ýa şu Aral deňiziniň gowrama bilen baglanyşykly netijeni göremizsem şol adamyň aýdany, diýeni ýa ýazany hakykata gabat gelýär ýa öňden görüjülükli edilen iş diýip düşünse bolýar. Ýöne şu kartadan baş çykaryp ozal şol SSR zamanyny Garagum kanaly gurulanyny ýa bir sarpa ullanan suw bar Özbegistan tarapynda da Türkmenistan tarapynda da ine şo zatlar edilmedik bolsa bugünkü Aral deňizi uýguryp galmady diýen pikirdemen. Sebäp bu zatlar Aral deňiziniň gowraýarlygy ýa çekilýänligi barada gurrunlar 80-nji ýylyň ortalaryna gelip başlady. Ondan şol gowrama bilen baglanyşykly daş töwerekdäki ýanky bir ekologiýa üýtgedi. Bir Aral deňizi, birem Kaspy deňizine Garabogaz köli petiklediler ortalar. Onun o kölün gowrady bolup şol Kaspy deňizi Garabogaz kölüň düýbündäki duzlar bar. Şumal şol alnýan duzlar. Şolar ýel bilen asmana göterilip ýanky çägi görnüşini ýanky duz gaýyp asmanyň bar o Pamir daglarynyň tepesine ene ýanky ýagyp başlady. Duzam buzere diýek emin. Ondan şol eren buzlar ene tolkurlap gelip ene ýanky şol Amderýany joşturdylar, beýlekin etdi. Gara enne o Pamir daglaryny buzam galmady. Öňkü döwürkü ýa asyrlar boý baslygyp ýatan buzlar erap gotordy diýip aýtsaram bolsa. Inni şu zatlaryň netijesini adamyň tebigaty gatnaşmagynyň netijesini oýlanşykly edilen proýektlerin netijesini ýa-ni şol tapara bilen eden görürüň o netijesi çykyp durdy, problemasy orta. Inni men pikir edýän alymlar elbetde ýöne çaklama bilen aýtsak, eger şu gidişine gitjek bolsa, ýa-da o galarym şol ýanky kanalyny gurjak bolsa, Guştepe'ni. Onu 50% göterim suw şo taýda galjak bolsa iňpesinden, galan 50%-den bärik geçýän bolsa, o 50-ňe görnäçe prosentim Özbegistan aljak bolsa, alary onu Türkmenistany näme galjak? Onu bizim Lewap welaýatymyz ähli ekindikinden gök akdan dynmaly bolýar. Ine o Aral deňiziň düýbünden gowrajak. Oň çägesem ýene de sürünüp gelip ine bizim regionymyzyň üstüne döküljek.
bir tragediýaň ulusy şu taýda ýatyr. Dünýäň agzap geçdiňde ekiller gurasy, hatda agyz suwun problemi boljak. Adamyň içme agyz suw. Ýöne şu zatda barada oýlanýan Kaspi başla şol Amderiýa ýakyn oturan respublika ikisi bolýarda, ullanýan esasan Özbegistan, Türkmenistan. Aňarda da Täjikistanyň üstünden geçip durýar suw. Olar suw ýeterli. Galynyň Awganistan arasyndan bize zat galjak galy Türkmeni. Onu şu taýda agyz suw üçin, ekin suw üçin gaty uly dawalaryň ýa uruşlaryň turmagy mümkin ýa bolup biljek iş. Ýöne biz şu zatlar üçin uruşup biljek milletmi diýilen sorag ortaga çykýar. Başly men harba adam bolansyň esasan şu harby tarapyna da seretmeli bolýan. Şuň kun Özbegistanyň suwun esasy bölegini şerhetden bärik geçen alnyp galjak respublika şo bolýar. Ilat sany 32 milyondan geçdi. Bizde bolsa Amerikalyň aýtmagyna görä 1 milyondan 5 milyon aralygynda ilat bar. Oňam esasy bölegi hany Türkiýede şu. Kimdir Türkmenden ortaga çykyp ýa-ni bir suw meselesini ola bilen dawa tutjak ýa jedelleşip ýa güýçleşip aljak. Ýok, diýmek bizim welaýetimiz suwsuz aljak. Ilat agyz suwsuz, ekin suwsuz, onuň o taýdan göç etmeli bolýar. Nire gitsin? Maryňa me suw ýeterlikler şumal, onu mene görüp dur, murgabyň içi takrap ýaty. Aşgabatda da artykmış suw ýok, şol kanalyň suwundan köp şu gurulýan bu sotka diýerler kanalyň suwy. Indi kanal keselse näme? Gurban bolup bedererip laşajak mı ol 9 etaja 14 kat kurulan jaýlary. Näde suw çykarmaly? Diýmek, o taýda da gaty uly suw problemasy emele geljek. Aňryk gidýän kanal şumagal Yemeden yol boyu şol Bäherden Göktepe Bäherden Gyzylarbat Gazynjyga gelip kanal diýre. Şol karadaky millet hem suwsuz galyp. O dağdan, çeşmelerden ýa-da skwazynalardan alynýan suw ucupsyz men o zatlar içinde şol ýaşap ýöken Gyzylarbatda häkim bolan döwrüm öwrenip içsin. Bizde suw linzalary nirde bar? Agyz suw adamlar içerler. Esasy suw linzalarymyz asyrlar boýy Garagym çölüne ýygnan eken. Ene bularam alyp ene ýanky näme köri diýip çekdiler, Türkmen köri diýip. Altyn asyr häzirkisi. Şol hemme şol ahly ýanky ýuwuş suwy, ýanky bu pestisidli, gerbisidli suwlar şo ta köle ýygnanlar ýol boýun çägäsiňip şo asyrlar boýy şo ýeriň aşagyna gatlakda ýatan süýji suw ona mene aza suw bilen garşdyrdylar. Oňa mene nä derejede içerlik muktary bar ýa agyz suwy mümkin. Olam lokal problemi bolupdy. Gara barmaň batyran ýer problemi. Şu gurrunlary kemine dogrusyny aýtsam Hanaýdan 94-nji, 95-nji, 96-njy ýyllardan Azatlyk radiosynyň üstü bilen öz halkymyza diýe dilimi sypyrly. Niýat mazarynda da, Kerim mazarynda da ola pikir etdi şol suw akardyrar öňküsi ýaly bizem aljagymyz alardy. Ýok. O wantlar gördü. Ýok. Indi bularyň bir zatdan eklenmeli, täziklerim bilýär. Näme üçin türkmenler öz newtini gazyny satmaly, biz şu suwy satmaly, türkmenler diýip pikir ýöredýärler. Bir tarapdan olaram logika gabat gelýän pikir. Her kişi öz malyny satmaly bolsa, bizem size suwumuzy satjak diýär. Isleseň al, islemeseň alma. Biz geçirjek geldi. Indi şular ýaly dawa barjak da soň suw bizim regionumyzda iň bir gymmat haryp. Nebitdenim gazynym iň ýokarda durýan zat suw. Suw bolsa ýaşaýyş bar, suw bolmasa ýaşaýyş ýok Türkmenistan. Her zat edäý. Tapawdy. Daşynda näde sen onu çeleklep getirip ilat agyz suwuny berjek. Olum problem. Sowet zamany halkymyza aladylar. Ay ine biz ýa-ni demir gazyk derýalary Gazagystanyň üstünden çekip Aral deňizine goýjak, Amderiýa suw bilen garjak, şo kanaly uzaldyp da Krasnovodska ýeter ýaly etjekdi. Onum etmediler, SSR'm ýykyldy, o projektiň galdy. Ýöne şo gelýänçe suwum biziň samsyklymyz
erecel ullanyp bilmediler. Kanalym şol diňe yerden gazylyp çekildi. Oň aşagyna ne plyonka düşerli, ne beton torbalara gapgarly o kanal. Ereceli ullanyp ýatak şeýtli ullanyp suwam ýok. Kim näçe islese aldy. Kanalyň boýuna gelýärler, motory işledýärler. O şol suwuny çekip o ýüzünden melle gekýärler, paxta gekýärler. O gawun garpy gekýärler. Alan alynky bol o kanal. Ýöne şol beceren adam bolmady. Esleri kılanırdı. Otodakıyla onun için gamış bastı, çağı bastı, ölün malın maslı, o su içer yalamda klorlaman. Yani men bilýärlemä şol ýöne sizin goýan meseleňiz, problemaňyz gaty ulysa para keniz. Onu aýtmak, bellemek gerek. O adamlar bizimkiler şumar bar aladasy. O ene işimiz ýok, çağalarymyza pul gerek. Şonu tapmalýardy. Ýok sen işlersiň, taparsyň. Ýöne ertesi gün suwuny ýerden aljak. Şo problema bolupdy. Şo bolmasa ol guran jaýynyň peýdasy ýok, alan melleňiň peýdasy ýok. Bu derdöküp gazanyň pulunyň peýdasy ýok. Göç etmeli bolar. Eger suw bolmasa kim ýaşajak bu taýda? Öňkana bir misal meşede misriýan marada gurrun etdiň saparaga bilen. Häzirim şo taýda köne kuşundan 4-5 asyr ozal salynyp diňlerdi. Ýaşalan küýdeleriň döwüklerdi ýaşaýyşyň bilen. Şo oaziz. Şumar taýak ötürtdiňim ötdi ýaşa taýda. Ýöne suw ýok. Nira gitdi etrek görgen derýalaryň suwy. Han eýerden. Indi biz şo nädip şo million hektar ýeri subtropik yer herekete girilmeli. Suw bolmasa. Yani bilen bolan problem. Ara problemi kan çözgüdün tapjak bolýan bizde hökümet ýok, ya adamlar ýok ýurdun içinde. O saparaga ýaly 2 adamyna mana özümiz bilýär. Nä derejede horlap şeýdip ýurtdan gysyp çykardylar. O halmrada ýa-ni çözjek adam ýok meselesinde dowam edeli. Türkmenistanda, Türkmenistanda däl, ýani Türkmenistanyň häzirki ýagdaýy beýle Orta Aziýa ýurtları bilen deňeşdirende hasam asryň daşynda galýar. Ýani samsyklygyň aňyry nemesi uwjy. Türkmenistanda bolýan zatlar. Bir yalan bilen ýaşaýarlar özleri o halka da şo ýalana öwredýärler, öňe sürýärler-de. Şo yalan bilen ýaşamal diýen ýaly bir düşünje o ýerleşdirýärler. Soň indi muny birlere çözmeli hökman suratda. Çözülmese näme boljak diýilen mesele bar. Ýa-ni meşetdäki ýalak. Oaziz ýa-ni seretseň häzir şo taýda bir ekin o gögerjek ýene bir zada meňzeýän däldir. Suw bolmanlygy üçin Türkmenistanyň suw kesilse şoňa meňzejek. Türkmenistan çöldür ýa-ni eger am derýanyň suw peselse, azalsa, kemelse, kesilse tapaty ýok. Türkmenistanyň şu wagt 15% ýaşalyp bilýän bolsa şo 5-5-iň amaşagyna düşjekde. Ýaşalyp bilýän ýerlere. O giden ýa-ni garawym öňküsünden hem boljak. Şeýle bir mesele bar bu işin içinde. Ýa-ni garawym çöle boljak manysynda aýtdym ýa. Kanalda. Bunu o çözmeli bir zat edip näme edibem bolsa başgaça Türkmenistan soň ýurda bar gazanandan soň boljak däldir. Ýa-ni bundan soň Türkmenistany halas etjek adamlaryň o ilkinji 5 o çözülmeli problemalaryň içinde yer almaly. Suw meselesi. Ýa-ni birinji ýerde duranok, birinji ýerde ýene bilim sowat durýar. Şo bolmanam o suwun guraýandygyny, gutarýandygyna düşünüp bolmaýar. Bizim ýa-da bizinki ýaly halklar rızk diýilen düşünjäge inanyp ýaşaýarlar da. Rızkyň bolsa ýersiň, bolmasa ýemersiň diýip ýa-ni zähmet çekip gazanyp bolýandygyna kan inanmaýarlar bizdäki jemgyýetler. Şeylerak o gynansak da
Şonuň üçin ýa gaňyrsyna ýeten oklar ýöne bu çözülmeli. Onu ýine biz hem çözüp bilýäs ekrana çıkan günlerimizin ilkinci aylarından şu su meselesini gaty agzadyk. Agzabam gelýäs. Bizden başga da Türkmenistanda şu su meselesini azaya belki bir-iki nemeler vardır. Medialar vardır. Onun taşında yok. Ona bizimki al detallı, o köp wagtdan beri gurrun eden yoktur. Yani bizimkiden hem has detallı edip gurrunu etmeli. Her türlü görünüşte. Şeylere başkaça çözülüp olmaya. Ha bu eğer çözülmese yani diplomatik yollar ile çözülmese yani Kalmurad ağanın aydan o urşup bilers mi diyen demesi de gel da yani su urşturuyandır yurtları. Öňem şeýlete o 1000 ýyl mundan öňem şeýlete 10.000 ýyl mundan öňem bolsa şeýle bolardy. Ya bundan soňam şeýle boljak. Yani bugünkü günlerde birazrak tapawut edýän bir neme var. Olam diplomatiýa diýilýär. Oturup düşünüp orta yol tapmakdır diplomatiýa. Beýska nemede aýdylanda yani haýsy usul bilen bilim düşünce bilen. Da bizde de o yok yani gaýdyşymyz ýaly biz yani beýnansak da yani bunu getirmeli bir zat edip yani Orta Aziýada su sebäpli urşun çykmasyny islemeýän bolsak, islemeýän bolsalar beýlekler o am derýanyň suwça ganakmaly bolar onu diýäki urşuwan bunu bir näme getirip bolan 5 ýyl 10 ýyl soň ýene çözgüdi ýok. Ýene de urşmalymy ýa-da her gezeginde urşmaly boljakmy diýilen sonra bardy. O eýle çözülmeýär şonuň üçin diplomatiýa akyl düşünje gerekdir bu işte. Su hemmede gerek. O hemmede de akyl bolmaly diýmek. Bu iş nemetmez üçin. Almurada şeýle ýa-ni ýöne Türkmenistandaky Bawaraplar bu zada düşünen oklar bularyň hojaýynlar hem gaýtam şunun şeýle bolmagyny isleýän bolmaly. Näme gerek? O ýa-ni su gerek däl de paxta nemesem ýaty berdi indi öňküsi ýalak däl. Propagandalary az olak ýöreýär. Gowşak öňkülerine görä paxta ekýän ýa-da paxtadan hasyl alýan neme de yok, alymam yok, zalymam yok diýeli bu işte. Paxta ýatdy. Buğdayam bilelikde gelýär bu iş bilen. Demek Türkmenistanyň diňe o gaz bilen nefti gerek bundan soň. Gaz bilen neftini almak üçin ýurdun içinde ruhu döwlen, sowatsyz ýa-da ýurdun daşyna gaçyp çykyp giden adamlar gerek. Orsa üçin hem şeýle bolar. Başga neme üçin hem şeýle bolar. Hytaý mysal üçin göz gyzdyrsa, olam şey etmeli bolar. Ne bir neme var, geopolitik imperializm nemelerinde. Başka bir imperiya şo ýeri sömürüp ýören bolsa, täze gelen imperiya da şol sistemi boýunça sömürýär. Taýin da. Taýin, onu täzesini gurmagy gerek ýok. Taýin ine orslar ýa-ni Türkmenistanyň basılıp alınmağı diýilen kitabı var da 19. asryň soňunda ýazylan. Şu kitapda o ýazýar türkmenlere bundan haýsy imperiyalar golasynda saklapdyr. Arap kulturasy hemme zat görünüp dur. Bulara maýdy diýmek biz täze bir zat oýlamamyza gerek ýok, ine işläp dur. Bizim Arap nemesi boýunça eders. Bizim etjek nememiz ekinektir diýär. Araplar ekinektirmeýärdi o wagtlar. Biz o paxtada ektirers, ýa-ni temmäki ýene näme ekilme zatlar hem ektirers. Başga zatlar hem eders diýär. Gynansak da Rus imperiýasy Arap imperiýasynyň nemesi bilen dowam edip gelýär we bizim hem kellämizi işlänok su meselesi boýunça. Doğru, kemini men biraz üstüne koşayım. Ben o zaman bir kerde aydıptım da
90-njy ýylyň may aýynda Şweýsariýa döwletine resmi saparlan gidemedi. Şol hökümet delegasiýasyna ýol başçy bolan Ataçarif diýilen ýaşulymyz bardy. Ol şol döwür vice-premier ýöne o şol adam şol Garagum kanalyny şu birinji gazygyndan başlanmajyndan 0-njy kilometrden ta şol Gylzarbada gelýänçä 1100 kilometr edi. Şoňa şeýle ýol başçylyk eden adam kanaly. Nirde nähili yerleri sowully, näçe akymy bar, näçe güýji bar, näçe ýyla ýetçe, näçe müň hektary suwarymly bolsa. Şu zatlaryň hemmejigini şol bilemek men 2 hepta gola Şweýsariýada bolduk. Şo taýda ikimiz bir otogda ýaşamasa, şo ýaşuly ähli zady maňa gurrun berdi. Men şondan bilýän suw ýagdaýyny Türkmenistanyň ömrümde eşitmedik zatlaryny şol adam maňa aýdyp berdi, düşündirip berdi. Sen ýaşy gitdiň soň gelecekde gerek bor diýip bilmedim. Ýüregine, kalbyna bir zatlar goýulan bolmaçyn. Şona zeýrenip aýdardy. Biz diýdi haýyş etdik. Soýuz ministrliginden Moskwadan şu kanalyň düýbüne plyonka düşäýli. Gerek ýerine beton goýaly. Beýsarpa gitmesin şu soň arsalama mansat bolur diýdi. Şoň çykdyjysyny köp görüp etmediler diýdi. Hiç tat bolası yok. Aşağı toyunur kendisine yok çağırdı. Yine şon için Türkmenistan'ın şu kanal çekilen yerinden gayra tarafı elmeden şorluklar emele getirdi. Su gidip yerin şorunu yüzüne çıkar. Şon için bir bak milyonlarca hektar men bilecek ki şorlan yerler yine şu kanalın düğübüne plyonka paletelen düşülmendiği için ya da turva salınmanlığı için. Bolun zatlar. Şo ýaşuly kän deýren maňa aýdardy. Şu kanalyň gelecekde biziň döwletimize berjek peýdasy barada da. Ýöne şolam aýtdy. Şu owany näga bolmalyr galmyra bulan şu wagtyn gowşaklygyna seretme ertesi gün şolar aňyrdan gelýän suwa eýetçilik etseler onu Türkmeniň bagtyryň ýatdygy bor diýip maňa aýdan ýeri bar. Men şondan bilýän, suwuň nä derejede bizim döwletimiz üçin şu strategik derejede wajypdyr. Şu ýaşul öwran maňa gurrun berdi şu zatlary. Ikinji ýagda ýanky sen aýtanyň enne adamlar göçüp gitjekde suw bolmasa, onuň birje bölegi garçyk şu taýdy. Şo bölegi daşary ýurt kampaniýalaryny ýa güýçlü döwletlere ýeterli Türkmenistanyň ýerüstü baýlyklaryny gazyp çykaryp äkitmek üçin. O taýda halk ýokdy, ala dederli. Bolly oturdy. Şu mal Türkiýede ýaşap berler, Türkde galar. Ana eýen bir çet ölüp gidip otyr, galalan şol. Türkmenistana bulan eklemel çağalarym, enatalara gidip ýaty keselden ýa-da Kavitden gitdi. Eni çağalarym o bir ýanky ekologiýasy bozup döwletde, agyz suwy ýanky zäherli döwletde iýmeti ýetmeýän halkda vitamini ýok emede iýmetde. Onsoň olaň ömrü näçe bor? Olarym ýetip gider, golgurnak bolup bolly oturdy. Berdimuhammetlerim sowurup gyra getse tohum bilen 70 nesil ýeğini ogurladylar. Türkmenistan kime gerek onsoň? Gaty dogry pakar. Men olar näçe gede gaýtdym. Şol Niyazdan başlap şu ünksine çelli, şu oturtma ýanky Kremlden oturdulan hökümdarlar da Niyaz we Gurbanly şolar ýörüýte oturdulan adamlar şu halky ýok etmek üçin. Şu halkyň soňuny soňan etmek üçin. Şu halk gerek gel şu ýeriň üstünde. Diňe türkmenlerden özbekler dürli milletde ýaşap otdy Türkmenistan territoriýy. Şoň üstünde ýaşan millet gerek gel bular. Yani o galymjatyna assimileýärler, ana gel Kutaylar öýlenýär, Owanlar öýlenýär. Eýralar hana ýemedi agara döwret daşyň şol. Türkmenim ýetip gitdi, hana bir bölük hana Türkiýede ýygyny gitmelmisen diýene, watan geregem däl olary bir toparny görýärmi? Hana TikTokda heşelle takyp ýörler. Ýurduň içinde de şu özüň hökümet diýip atlandyrýan jenaýetkar toparny gollawçylara ekrana şol blogerler, aýdymçylar, tansçylar, ýene-ýeneler, şahir somaklar, jurnalistler, olaryň şol eline çörek ýensen, halka şu öz aladasyny etmäge may beren aklar. Yer goýan aklar oýlanmaga ýa-da pikirlenmäge. Halka aly sarmyk ýagdaýda saklaýarlar. Ne netijesi şol? Kim ondan kemen sen aýdan kimden desin, saparagan kim eşitsin?
Bir çölüň içinde olur. Boşluğa gıýgyran ýalyk bolup durdy bu zatlar. Ýöne alyna geljek. Aýdyp oturdy. Şuma näme üçin türkmen nebitçilerini ortadan aýryp ýerine getirip Orsiýadyň nebitçilerini sokdular. Näme türkmenler bilen akly üstüne nähil çykarmaly ýaly. Bular 50-nji ýyldan bäri eýem 7 guşak, 8 guşak nebitçiler çalışdy, gaçylar Türkmenistan. Men ýan ustalar bar nebit çykarmakda. Kahraman bolarlar, döwüşleri orden medallar Sowet zamanyndan bäri bar. O nesil dowam edip gelýän, atadan ogly, oguldan agly geçip oturan professiýa biler. Ýok etip aýyrdylar şolar. Ýerine başga ýerine oturdylar. Sebäp şu halk gerekkä. Men bir mysal hökmüne getirip goýýarna. Lewabalaly, namdaryan suw bir gowraja. Esasy şol ýurduň daşyna göçmeden halk ýa göçmä mezur edilen halk lewabyň ilaty. Türkiýedekiler üçowa ilat bar bolsa, şol 2,5 lewapdan gelenler. Şäherler, owalar, raýonlar, pasiýoloklar boşap kaldy. Kime ýelgi etmeli bu zatlary? Kim şu zatlaryň aladasyny etmeli? Halk özü etmese o bire derbet diýär. Berdimuhammedowlara gerekmi? Ya Niýazowa gerekmi? Hiç kime. Öz aladamyzy özümiz etmeli. Öz göbegimizi özümiz kesmeli. Yüz gözek mün göze gaýtdyk. Ýöne aýdyp näde illa. Hudaýa tawsyrýarlar, Allah tawsyrýarlar. Allah neýlesin bennesi öz hak hukukyny talap edip bilmedi. Näme üçin bize akyl berdi, näme üçin bize huş berdi? Garak berdi, gulak berdi, el berdi. Men hayran. Ýöne şu problemasy iň uly problema öwrüljekdi. Sen aýdýaň da birinji derejede biz ölüme sürmeli, biz soňra galan problemany çözüp bordyk. Başlap okaty dogry. Ölüm bilim bolmadyk ýerde hiç ýyl ölçüm bolmajak. Bize durmuş subut edip gelýär. Asarlar boy. Ýöne soňra şu problemler bar da şonu görüp özünün görmezlige salyp düşüngenimiz şu hemmesini. Saýlawlaryndan şular ýa tertipde geçip, men gidemek, demek men saýlamak, men şoňa gatşýan ýerim ýok, näme şonu etsin, cehennemçiligi ýemediýär-de türkmen. Sen gitmäniň bilen olaýan depäňdi, sen ykbalyň çözüp otyrar. Prezident diýip özüň şol kursa goýan adamlar. Ya hökümetdi. Onda näme üçin sen saýlamaýan bolsaň sen depäňde şäňip döwür. Şoňa dogry jogap berin, ýurtdaşlar. Siz şu zatlary ünsberk gördüňizmi? Sen hem saýlaňak, maşgalaňam giden, owaňam adamlar goloýuna baran akşam saýla uçaklar. Sesiňizem çykaraňlar, 32 ýyl ber. Ýöne şunu söýlep depäňizde şäňip döw, siziň ähli hakykyňyzy eliňizden al, iýje çöreňiz garaky bolup, ýurduň daşyna çykdyňyzda talawançylyk etmäge. Öz döwletiňizden baýlygy bütün dünýä ýeterli. Näil gülkün şeýle. Güljek misin şu ýagda ýaglajak kemin. Men düşünüp bilemem. Halkymyzyň şu özüni alyp barşyny. Şular ýaly ýagdaýdy. Men şonu aýtjak boldum gysaça. Halmurada ýoşluk bilen jemläp bersegem bor. Bolar. Ýöne şu gurrunlary dowam etdirmeli. Her kişi, her bir adam öz pikirini kommentde ýazsyn, çykyş edip aýtsyn. Otursun, oýlansyn, eger watan gerek bolsa, ýurt gerek bolsa, onda hereket etmeň wagty bir ýam müddeti ýetdi. O soň başta girişde aýtjakdym, ýadymdan çykypdyr. Illeşler bundan soň diňe bazar güne gönefir boljak, onuň daşyndakylar gönefir däl, ýazgy hökmünde goýuljak-da. Programmalarımızda ütköşüklük bolýar, akşam 9'a kän. Demek bilemzokda akşam 9 ekrana çyksak beýleki işler galyp dur. Şonuň üçin biz ýazgyny ýa has öňräk ýa has geçirek edip ýa-da şo gün ýa-da şo güniň ertesi ekranlarda bolar. Bundan soň şeýlerek hem o gysgaltma planlaşdyrýas ýarym saat 40 minut arasynda. Şeýle Halmurada şonay girişde aýtjaktym, indi hazır aýdaýyn. Ýurtdaşlar şu mahal şu ýazyny kemini kemidine şübeçe wagty bilen ýary gijeden geçdi de bilemek Türkiýede näçedi.
Şonu ertire goýmak üçin şu maliyatga gelip dursun. İlk akşamdan gelip uzakluğun başka işlemi katıken yeterlik yetişip bulunat. Bunu bir döwletli mesele ya onun çözgüdü bir adamın iki adamın etmeli işi der, bu köpçülük bolup çemeleşmeli iş. Ýöne häzirlikçe yetişibildigimizden näşeýdi çykyş etmedi. Masasa boljak geldi. Anons berenin bile siz ýatmakaňyz ya işten gelen wagtyňyz her gün çykyş etjek bolsak biziň wagtymyz yeterlik der oňa. Şoň üçin soraw jogaby ol bazar gününe goýaly. Özüň netije geldik şu taýda halkda näme soraw bar bolsa jogabyny berer. O ýöne sizden ýene bir gede haýyş şu soraw bereňizde bir düşünüp bir döwletli, milletli, bir bahbitli meseleler barada soraw berilse iki tarap üçin bahbitli boljak. Hem halka hem bize. Sizin sorawlaryňyz näçe şol gymmatly boldugyça bizem şonça da size jogap bermäge taýýar. Şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan beýrek gollap, beýrek düşünüp aňyrlygyna gidiberer. Men näse şonu aýtjak boldum. Sag bolun diňläňiz üçin, kemeni o çagyryn üçin sag bol. Sagtda görşelim hemmäň giýjäňdir. Sağ ol Murada. İyileşler size de sağ ol.